Salam hormatly watandaşlar. Assalamu alaykum saparağı. Salam Halmurat Gurunmun. Buyur Halmurat. Şükür. Sağ olun saparağı. Özüňizem sağırın oturar mısınız? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Saparağı bugün bizim şol planlaşdyrylany meselemiz şol bilim barada da. Bilim barada. Ýöne bir gyssaly ara habarlar gelip dur Türkmenistanyň. Şo barada sen bilen bir pikir alşaýsam diýen bir ilkinji nowbatda soň ilimli bilimli meselemi dowam ediberersin. Şol 20 aýyň 20-syna, fevralyň 20-syna Berdimuhammedow öz görkezmesi bilen ýanky İran serhetini, Owgan serhetini, ýani ýanky Özbegistan serhetini hemmesini petikläp goýupdyr. Olar bilen gatnaşygym ýok. Adamlarym gelip gitmeler, ýükem gatnadylmalar. Bilşiňiz ýaly Türkmenistany esasan şol iýmitlerin ähli görnüşi İrandan we Özbegistanyň ýa aňyrda Täjikistanyň getirilýär. Ýeň ýalyk bolup görnýär biziň döwletimizde ýöne şu hakykatdan hem şey. Indi şol geçen 2 gün 3 günüň içinde bahalar Türkmenistanyň asmana galdy. Ähli 5 vilayetde de desem bahalar. Meselem kartoşka şu gün bir kilesi 20 manat döwlet narhyna meselen ölçesen bizim bahamız bilen ol 6 dollara goly bolýar 60 kron. Bizde ol 8 kron 6 kron. Şolun bir kilesine biz Şwetsiyada oturup bizim öz aýlyklarymyz, güllüklerimiz, pensiýamyz bilen 8 kilo pesenden kartoşka alyp bolýardy. 1 kilo ýağ, 1 litr ýağyň bahasy 50 manat ýaşy. 1 litr çigit ýağyň bahasy 50 manat. Şu gün bahalar ene Aşgabatda. Merkezde ol raýonlarda ýa etraplarda gum içinde o görgünler bardy gurrun. Ene şol kellesi bilen pikirlenmän kabul edilen kararyň netijesinde halk şu güne düşdi. Enne bir öňkü ykdysady kriziň üstesine bugün kun hana bir açlygym gelip ýetişdi. Halkda işem ýok, pulum ýok, indi iýmäge çöregem ýok. 5 kilo unum hem mekşal bilen alan. Siz şu barada saparagy, siz şunça ýyllap şol döwletiň ýanky iň uly sektory diýsek-de Türkmenistan bilen baglanyşykly, yer bilen, suw bilen baglanyşykly sektor. Ene o hojalyk ministrine ýol başçylyk eden. Aýdyn sizin şu garaýşyňyz, şu pikiriňiz, şu bolup geçýän zatlar. Gysgaçygam bolsa aýdyp beriň soň beýleki meselelerle geçelim. Halmurat bu aýdyp berýän zadyňa gaty mene gaty geň görüp oturýar. Gaty geň görýär. Sen men görýärmisim ali asyly? Görýän Halmurat. Maňa zaň edipdirlerdi, arasy kesilip durdy, adamlarym ýetişbildiginden zaň edýär. Sen görýän bolsaň bolýar, jogam edibereli asyly. Halmurat, biz bir industrial döwlet hem de agrar döwlet. Bir agrar döwlet 4-5 milyon agrar döwlet. O yarım milyon kvadrat kilometre territoriýasy var. Özüni eklep bilmeýän bolsa bu katastrofa diýdi bu. Ne bu nemesi şu ýanky yalan sözlen ýanky propagandaň şu halta torwata propagandalaryň var ikimiz. Şoň demesi netijesi büyük. Biz ol 92-93 ýylda azyk bilen özümüzi üpçün etme diýilen bir programmamız vardy. Şoň üstünde işleýärdik. O şoňam yaman goruýladyk. O reforma geçiren bolsa o zatlar hiç gurrunsyz bu zatlar hemmejesi hiç wagt adamyň ýanky problemi bolup öňüne çykjak, keseljek sorag därli. Bular şu yalan gözläp porruk gurrunlar edip 30 ýyl netijesi başka bu nemesi ýok. Bular döwleti ýönedip bilen okdur. Upravlad edip bilen okdur. Kompetensiýaleri ýok birinjide.
düýbünden ýok. Ben jahillik oýnamalyydym ok. Bular gaty jahil adamlar. Ýöne bir tebigat beripdir, suw ýa-da gaz, neft demedip da akyp dur. Şoň hasabyna bir şu fasat edip bildiler özlerine kaşan köşk ya ýene burada atçoň bolmaýdyr. Bular halky gaty elbet ýagdaýa ýetirerler. Bular o döwlet däl ýöne gidijek bir gadany dolandyryp bilme kapasitetleri nemeleri ýok. Bilgileri, bilimleri, ilmleri, tecrübeleri bular halky gaty ederler. O yapan bolsalar içinde de hiç zat öğünmeyen bolsa o yağ diýilen zat Halmurat o biz 44.000 ton yağı daşına berýärdik ýyllar. Ol Kanada'da ol. O buğday ne öz buğdaýymyz öňüp durana. Biz şu 93-nji ýyly ýam buğday bilen özümiz üpçün edýärdik dolu. Un bilen o kartoşkanam 60-70% bizim karçıkelerimiz kışa durumlu değil de ýöne kışa durumluluğun üstünde de işleýärdik. O da çözülýärdi. O et, süýt da beýle de dursun. Bu näýle golýar bir agrar döwlet özüne ýa çöreğini kertişgesini daşyndan getirmeli bolsa, etini, ýagyny, süýdüni daşyndan getirmeli bolsa, bu onda hiç döwletem däldi. Men gaty geň görýän Halmurat. Gaty geň ben üçin gaty geň bu zatlar den aýdyp oturýarsyň bolun. Elbetde halka nefsini agyrýar, neme diýär bolun. Bulary nädip kömek etjek? O hakykatdan mine ýagdaý şu wagt şu koronavirus dünýäni eýem burşap başlatdy. Iranda da wa bolsa, Ýewropada da, Italiýada çykypdyr. Diýip deme bar. Hemme kişem granitlerini yapmak mecburiyetinde bunu öňüne aljak bolup edýärler-de. Türkmenistanam yapsa içinde de işlat ýok bolsa, daşyndan bat gelmese bu halk ne etmeli bu? Almurat. Şoda şo soragy ine diýerli ýerden şuň ynana saparagy bollarça däl, ýüzlerçe ýerden hany ýazyp durlar. Näme etmeli ýzymyzda galylar aňyrdan ganaglap otyrlar. Halmurada bu çözgüdi nähil bol. Nädip bizin açlykdan ölmelim diýip adamlar şular ýaly hat ýazýar. Hemme 5 welaýatda da ýagdaý şu ýerde paraga. Asyl çekip çydar ýalylar 2 gün bakalar ana asmana galdy. Men Halmurat ýöne kellämi aýkaýmatam. Bulara bolmasa da gaty paýyş sözler bilen bulary söwmediler. Öýlen onam ne bir ekran göňünde uslyp derler. Ben şulary ýakmaly ýöne ýer aýdym ok Halmurat. Şulary ýakmasaň türkmen diýilmez. Şo töwrek toprok diýilmez, ne diýilmez. Bular edýän işi ýöne nadanlygym däl, bu nadanlygyň maşagyna bir zat bar Halmurat. Bular ýöne derhal hökümeti tawşyrmaly, ýani dogry dürüst adamlary goýmaly otady. Bular başarjak zat ýok. Gul ýalak demäni şudur bu ne ýagdaýa getiren hökümet bir undurmaly da haky ýok bular. Bular hemme jen aýagyna asmaly bu günäler üçin bu adamlar beýle gyrarlar da beýle gidip bilmede. Şoda ýaş. Döwlet ýolbaşçylyk etmek ol ýa-ni welosiped süren ýalak däl Halmurat. Ýa halky ýa-ni şu wada çenli özel
hususy sektor bolan bolsa, ol özünü eklerdi şular, nähile kamsyk bolanmadı. Ona ma demetdiler ne bizim döwrümizde bizden soň 96-njy ýyl mi 97-nji ýyl mi 8 müňden köp hususy kärhanalar yapdylar bular. Men şu ýerde sizin sözüňiziň üstüne goşaýyn Saparaty. Bir minut garaş. Şol sizin aýdýan sizin döwrüňizdäki dikelden ähirsi hususy kärhanalaryňyzy bir ýapdy. Soňra bir ikinji gelen samsyk ol kiçik kärhanalar bar bir 5 adam 3 adam bilen işläp oturan ýa-da özleri hususy maşyna bilen ýa taksi sürup gazanç edip berenler. Bulan hemmesini ýatyrdy öz ýegerlerine bermek üçin şu biznesi. Indi maşyny gatnap ol krediýan adamam ýok. Bu nädip diýe bizde goldolu çagan ekler 5-6 çagyl maşgalalar bar. Halmyrada biz näme etmeli? Şu zatlaryň hemmesini ýapypdylar Sapara. Düýbünden hiç zat ýok. Yazılyan zatlarda aýdyp oty şu emedýe kartoşkanyň bahasy galmagy, çöregiňe, muňa, nanyň bahasynyň galmagy, şu tohumy peýdaly täp olar ıskılatlarda saklap oty bar şu zatlar. Ya Orsiýetden, ya Belarusdan, ya siziň orada emede Polşadan getirýän aýdan kartoşkalaryň bar. Şonu getirmek haky ya hukuky dine Berdi Muhammedowyň ýegerlerine, şolaň eline, gewlerini. İstese getirýärler, istemese getiren akdyr. Emeli ýagdaýda defitsit töredip halky gyrgyna getirip, ine soň kujasyny elinden alyp otyrlar. Bular ýerasty ýerisi baýlyklaryna dargatdylar. Indi şu gözüniz halkyň şu soňky şaýyna dikip oturan bolmaly. Mene şeýle diýip düşünýär Sapara. Hana halk ýazyp otdy ýurdun içine. Aýdy ber. Halmurat sen suratyň bir tüýlük asylyp durlap, ýa-ni nemäňe seret sen ýa kompýuteriň Asılıp duruversin men şeýle bolup geldi gepleşik şeýlere geçiräýli. Sesim esdilýärmi? Sesin turbodan çykýan ýalak ýumurtga çypdyň öýde. Ýaşdyňmy? Ýemede Sapara. Şu men interwýu berýär, alyp senden ýa özüm gepleşik geçirende o köçede ýatar ak bilek olam ýürüp başlaýan näme bolluk men ýemedi. Sesim gaty çykýan. Böyle aşuun kinseyle geçirer şu gepleşi. Yeme şol arasında can edip görýärmi? Gepleşi yeme täsir etdiler de daşyndan adamlar. Yo öçürüp yamaşkan nemede el. Dowam edeli. Ne ýurdun içine ýagdaý barada hana sen pikiriňe eşitdi. Indi şol ilmli bilimli meseleler geçtik nähil bolýan ýaşar. Orhan Murat onu köpden bäri gurrun etjek bolup demet gödük bolun. Ara deme mesele salýan da sen Almurat. Ýa-ni ilim bilim meselesi bir ýa-ni iceberg ýalakdyr. Ýa-ni buzagy bardyr, buzagy iceberg. Ýa-ni bizim görüp ýören mekteplerimiz, universitetlerimiz, zadymyz ýa-ni icebergiň üstüdür. Ýa-ni ilim sistemasy, bilim sistemasy bir medeniýetiň üstüne oturdylýarlar da. O medeniýetiň hem demesi ýa-ni durmuş şertleri diýip düşünürler. Ýa-ni durmuş şertlerim hajatkanadan başlaýar, tualetden başlaýar da. O higienadan başlaýar. Ondan çağa gyýyp gelin başgala o taýlardan başlaýar da. Bizim owulumyz 60% o ýerde dememiz halkymyzyň ýaşaýan demedi. Şo bir 90%-inde 85-90%-inde ýa tualetlerini çen daşardadır 20-20 asırdadır. Doğru değil mi? Almurat. Doğru yaş. Yok asıl doğru şeyle. Onun yankı yine
onun durmuş şertleri çağa şolun aratına terbiyelenýär. Onu sağdan ılımly, bilimli nesil yetiştirme üçin bilim sistemati bir bölügi, ýani ýaşaýyş şertlerim var da. Tatal hem de ýagdaýlary. Şol atları çözmeyen ýani üstünde iceberg'in yok ortunu nemedeniň bilen ýani owadan şkol gurup, owadan universitet gurunyň bolanokda ýa çok içinde kokap göründir ağırdan öýüne var ýa-da. Yani öýüne barıp tuvaleti daşında o täretini daşarda edip o sırtın kedek bilen tüpürmeli. O son bu kandidatdan bolup bilýär da ýöne 20-20 asyryndy döwür başga neme başga şol atlary çözülmez ýalak zat däl. Hiç birem halbıra. Yani owalarda ullokan kanalizasiýa geçirme kıyın bolsa da ol bir mobilni, kompaktni, paseptik nemeler var. Ne? Şweýetde de atdy urýadyn dünýäde var. Onu döwlet etmeden ýokman näme? Hususy sektor onu özü öndürüp bilýär. O suw arasalaş sistemleri. Ne gerek bolsa men yüzlerce firmaň nemelerini bereýin, teknologiýasy ol bir kıyın zat däl, hemme zat öndürülip ýör. Ol gelin ýylanmaz, çağalanmaz bir normal şertlerde ýaşamalylar. İlki ýanky bilim diýmek nesil yetiştirmek de. Ol nesili diňe ýanky ýazmasy, okumasy bolany bilen olary sowatladım diýip bolanok. Şoň üçin döwlet buny kompleksli programa bilen elin çermep geçmeliler. Sovet döwrüne simya odur budur diýip neme diýdiler, bolyn ýöne hem ýanky populistik siýasatyň nemesi ýalak halky anlamak üçin demeden ýalak 70 ýyllar owalar ýanky tualetli, suwly, banýaly duşly edip bilmediler de. Daha şoňyň ýagdaýyny men tapdy gowulýan, kärlik taraplary kerkiçi, dostluk diye şo töwerekliň ýagdaýyny men bäş barmymy ýalak bilýärler. Sebäbi aýla Balkanym şoň ýaly. Balkanda da ýagdaý şoň ýaly öwür ýa. Balkanda da şeýler, hemme ýerinde şeýler. Aşybat ýanky daha şoňyň şäheriniň içen bir ýygyny zat däl bir ýanky ol köp etažly nemesinde suw ýokdur, tualeti işleýän näler görüwdir. Ol çağa mektepden soň öýüne bar ýara. Selam. Onuň iň önemli neme biziň ayal gyýlanmyz var, gelinlerimiz, enelerimiz, ejelerimiz görüllere gaty bir adalatçylyk nemesi var da. Turu baştan pagirler ne çağa yetiştirýärler de. Men ne ejemi gödöňüne getirýär-de. 8 saat çağa bardy. 8 bizi yetiştirdi de. Sonra bulun iş günü 8 saatdan däl 24 saat. O 25 diýen bolýar bir saat ir turýar. Çağa beýle neme däller. Bulun otdugam ýokdur, otbuskosam ýokdur, turdawa üstaşam ýokdur. O penti veren oklar da çağa dereden üçin. Bir maat girayine diýip bir medalçyk veren bollar, ondan bir ýanky çağalan ýalak bir bäş köpük veren bollar da. O işlaryna ýeten o zatda. O ýöne bir edilýär.
Yine şu alt barayan fiyatları yalatla. Ne biz ecemize PMP nemetmek için yani Srediyaz edareler vardı bizim Koçer'den ağır yüzündedir. Yani Atabayip Koçer'den nemetinde yok. Şotaydı yerleşen. Ortlon edaresi Sayuz dozuna çeyni. İçinde bir Türkmen oğlun vardı Glavın injiner Kakacan deyip bizim kardeşlerimiz ağası vardır Kovus diyorlar. Belli kardiyahirurgdur. Doğru 20 ölümü bile mokkolun. Şimdi ecemide PMK yazdırma için adını şotayık yazdırıp oğlunun boşu şu ecemin yerine gidip cürurdu edip şeydip şuna PMK bolsun iplemediler de. Yine bizim ayarlarımıza, nemelerimize adaletlılık çok aydın başlıyor da çağa bolonun veri. Şvedsiya'da papalayacak deyip ayalı verilen o otkanı çağa bolonun erkeğe de verilenler ikisini bölüp demediyendirler. O ikisinin hem hukuku dessen de çağa terbiye vermedi. Onun bizim nemelerimiz uyolumuz, ellerimiz, ecelerimiz bu dünya görgüsünü görmeye gelen yalak olun hiçini bir türlü cemiyette de bir ne ornu var, ne nemesi var, hiçler yok da kalbura. Yani o ecemiz, yenemiz görgülerin soğutsuz, köplenç, onların soğuda daha da yeterlik değil. Biz Türkmen köp çağalı oluyor da. Ya çağanı uğrayadır ya şu işi uğrayadır da bilmedim onu demet beni köpelmeni o uğrayasa. O da kovu ol erve saat değil. Onun yönü onu bir normal durmuş şeritini öğretmenler onu yekleyen yetiştiren o ayal rolü hem eğerine de hizmet etmeli. Onun üstüne dedi. Ne oku demesi bilim sistemi çok aydan başlamalı halbuki. Yani medeniyet kanalizasyon, vodoprovod, tuvaletten başlayanlar. İlki şunu yerine getirmeli. O bu hiç tattır. Hususi tektir yönü etraflarda promosu yolbaşı olsa o da atlar yankı hem mecesini düzgüne tertibe getirip ne şurada kamunlar velayet de şu deyip düşün. Yemeleri vardır, düzgünleri, tertipleri. Öy talanda hükman faseptik çukuru olmalı. Velayette etraflar var ya yaşlı. O etraf oluyor da. Onun belli standartları vardır. Şu faseptik demesi olmasa tuvaleti birinci nomur in ulu deme, giyene demesi tuvalet, banyo, duşuna deyrediyendirler. Şu olmasa, şuların standartın demesinde olmasa kabul edilen nedir öyler. Şular yalak düzünü bizim etraflarımızda da vurmalı. Devletin hem yerinde de vurmalı. Şu standartlar kıyın zat değil, bilinmeyen adam değil. 21. asırda o zatları bilmeyen, düşünmeyen devletin başına ne hadik geçen şunu bir halkı bir düşünürüp verin. Onun ben kuruluş sistemi ama da kurulun ettik. Bunun bir övünün halmırat ruhut versen. Ortada Allah'dan yaşlaydı ver. Yankı şu sistemi bilen 3-4 yılın içinde ehli Türkmenistan'ı talabını ödep oluyor da her kişi bir cahip olur ya bu yüzden halkın göğüs alıp başlarda 4-5 oblukta 7-8 tane yapıya fabrik kurdum. O sistemden deme İslenlik kuruluşluk sisteminden ardan oluyor da bizimki. İslenlik kuruluşluk sistemi. Ben
ben diyen yerim şu tayi. Ben dünyada kuruluşuk yankı pete taşlı kuruluşuk sistemi bağ olsa İstlendiği ulen biz demet biliyatsa. Hem Yaklaşık bilýän. o saat taraftan yakalavuk taraftan, beriklik taraftan, higiyena, sanitariya hemme taraftan demettiğim derlon hemme jedin üstünde de. Ödüm hiç rahat değil. Ödüm yokan yankı Türkmenistan'ın şertlerine, Orta Aviyan şertinde şundan gowu boljak deme yok da. Ben ne daha şovu var, çerçöň köp yerler duğdalarında, soralan yerler sordur. Fundamentlar çökýär, onun duğ fundamentlar betonun iyi yerde. Her 10 yıldan kanalizasyalarını sen teriden salınyandır. Daha şovudun şeyde olmalılar. Eriyak gidiyor da şor alya olur hemmece. Bizim sistemamız şor morum işler eder o. Düğünler. Yani mün yıl yaşap biliyor. Bu sefer salarsın çoğulukluğunu sen yetiyor da. Çoğuluğunu da yetiyor. Bunlar yalaklar yok man ben nemem her oluyor ne çözüm gözleyen adam için bilgi kendine. Yöne bulur adamları yetir alırlar da olmasa halkın ödü gözlep tapıp bilip öğrenip öğrenemedip bilirler halk. Yöne bulur sen türme falan yalak edip yemed hiç rahat eder yalak ederim doktor. Salan yalak değil, salı oturuyor türme de Türkmenistan. Halkın denge arkadaşlarına işlep kazanca diye içindeki çağlarını eklemek için içindekilerin sodaşının akılır hatsan gelir kadip karışıp oturup sonradan beşay. Olurum hükümetin elindeki gırıv. Eğer daşındaki adamsı olsun, ayalı olsun, bir zatlar vatanı var da bir yerde kritik bir söz aytsa da yine idin akkalların dağıt gününü. Sonun korkup bir topar adam çoğunkun senem saytını menim sahipama giyerler görýärler çıkıp gidýär. Şora şotayda like koymak korkýar. Birden bir tapaymasın şu hökümet beläýmesin. Şunça derecede bunu halkın aňyna korku singdirilen tapara. Biz yurdun daşynda şunça ýyl ýaşap ýörler, o benne o halk 25 ýylda taýaklanyp özüniň odalyp yere sokulup durar. Şaga sen giden ýaly. Almurat ben başlaw sözümi kestim öýdän. Yok. Bir zada şaýat boldum da. Ýanky Türkmenistandan gelen bir maşgala. Bir ayal maşgala. Bir çağa demek 17-18 yaşlarında, 16 yaşlarında. Yankı ben seyredýände 6 aydan 9 aydan soň bir özüne gelmekde. O adaptasya geçmeliler demek. Olun ýöne hemme zatdan gorkýar, hemme zatdan ürkýär. 3-4 ýyldan soň bir normal bir adama döndü de. Ya bular o halkı beýdip saklasan şolar ýalak çağan nemetine ul travma galdyrýarlar. Ne bu gorkuy demedi Halmurat bilmedim orçça demedine bilýän bunu türkmençe näde terjime edilýänini demedem nokta. Razdvoyenie lичности diýdi. Adam iki ev ölünün ne? Sebebi öyle sen bir tüytlek olmalı, işte başlığın yanında bir tüytlek olmalı, yok korkularım şunlarla, görüyorsun şunlar işte belki şeyler mi? Prezidentin yanına varanda. Başka çıkanında başka
Adamda adam sıfatını koyun okurdu. Adam burada ikade bizimkiler yedi fikre bölürler. Ödüm hem yaran bu razdvayeni lişnis ödüm kefil. Şizofreni yang bir beri annak kefil. Ben Türkmen kümtüklü diyenim şonun onun bu yörüyte ya adamlar sonra alap bolansan birek inanıp bilen o. Inanıp bilen o. O saygı, hormat o da ben yitik gidiyor. Ne bizde şu da yitik gidendir. Birek o hormat köyü mehir ya medeniyet ilki leksondan başlıyor. O nefret bilen dinen nefret törü diyen o karşında. Cemiyetin içindedir şunlarla. Onun bilim sisteminde her çağa devlet mutokodiyasiyede o mutokodiyasiyenin hiç okudum yok diyeni dersen şu vakti yardaydı. Devevi her çağa verilen pul adresine konkretne edip oluyor. Ne bir çağı için okuda şunu çok harç var. İyice plança, mollumun bakatı neyse, nemen bakatı neyse. Şu ne Şveç'te çağı mektepten mektebe içinde şu bücrete biliyor ya da. Hep çağı tanrı personel pul. Ben diyorum bu bilimin teknik tarafını demi diyenler. O yani bilimli, ilimli tarafını o spesyalistler öğreleri demederler. Ben diyorum salgı etbilecek ne yani Finlandiya'da, Şveç'te, Norveç'te okul sistemlerinin işleşi. Yani bilim sistemlerinin esası demesi yonkü metotlar biraz köyün ölçtü. Adamini yani bilim değil yani yat tutturup yani yattan demettir yaşlık koyulu nokta. Bilim sistemini bir lichnis şahsiyet yetiştirme için deme diyorlar. Onun bilim oku adama fikir etmeni uğratıyor. Ya tutman ne? Fikir etmeni. Demelen mekteplerinde fiilen mektebinde oku yani bana da oylunu. Yarışma demesi yok. Onun çağı iyiden oku geliyor. Kötü eceleri, yeneleri, ataları işten geliyençe şu vakta kendini mektepte oluyorlar. O çağı öğünü var hem işletin o. Değil mi? Şu da atlam, bu da atları katı düğüplü seyretmeli. O yüzlöy der. Bunu bilinkiler duruşuyla yalan olandan hem mi adı yüzlöy seyrediyorlar da. Son çünkü çözüp bilen hiç rahatlarım yok. Bağışla. O beydip niyetili yetiştirip bilmiyor. Niyetil dahil ya. Şu vakti sistemi niyetil dahil ya. Bizim ne dahillerin 2-3 kuşağımız var ya. Hak korun yazsın. Bunları yankı bunlardan bizler hükümet korkmalı. Yani okullu, bilimli, medeniyetli cemiyet öz hükümetini yakıp atıp ayırmaz. O medeni usulle ayırır. Yani bunları şunları yarak cahil saklap demezsen cahillen usullüyle yok ederler bunları. Ne şu an ben devletin yardayını düşünüp oturuyorum. Şu yol başçılığım iyice onu
gözlerinin korkuda dugnan bilýän. Şu atçılık göwerseň ýanýar şu tay. Ben o yanmasın taraftar diye bolun yönü şular yanmağa münazir adamlar. Bu bilim sistemasını nemetme gurlaşmak için ben bilimçi değil, ilim neme değil, ben yönü bir şahsiyet olup öğreyen bilen de atlam burun verip bilen de halmırat. Yo doğru her bir adam öz bilenini aytmalar şular ýaly gurrun edýanym ýok da öz halk bilen. Kimiz mesela gurrun edip otursa tapara. Şu gurrunlara da dar ettiler o halky. Deňe buyruk o çaradan bir çara algamaly. Hökümetin agzyna seredip oturma. Bir zat oklasa iýmeli bermese de oturma. Sezin çykarma. Bilimem ýok o taýda, ilmem ýok. Sen şu mal aýdyp berýän zatlyň ol aňyrda diňläp oturan halkymyz üçin erteki. Ol boljak adam däl, ol üçin bir fantastika jana. Sen o halky basyp 28 ýyl ozurly Sowet zamanyny berilençe bilim denem diýinlerdi. O öňkü hem ýeňilliklerdenem bir adam bir hiç olmana Soýuzyň için aýlanyp ýurt görerdi. O zatlarym galdy, nadymdy. Ýere çörek gaýy. Sen şumal aýdyp otyňda, geçen hem aňda gepleşigimizde eden gurrumyzdan soň maňa bir näçe adam jaň etdi Murada saparagan aýdýan zady şeýle bir enaýakan, şeýle bir enaýakan gelmezmi ka bizem ýurtda bir jaý talaýsak, jaý toýun tutaýsak, aýsyrlar bize ine şular ýaly bir arzular, çagy ýaly göwnü we halkymyň. Jana, ine buny aýdyp berdiň 3-4 kilo sulatdyr, gurup boljak diýsen, ine erti halmyrat bile gelin saparagy bilen ýurda diýmeseler, men bilenim ýalan. Ine şular ýaly sada, ýüregi açyk, göwnü açyk halkymyz bar. Näme üçin muňa üstünden beýdip bular ýaly haramzadalyk edip eksperiment geçirip otylar. Özüm öz türkmenimiz diýip. Gatagry ýagdaý sapara. Bolýa ýüregi üçin şeýle oturmaýan ilim bilimli meseleler iyileştirme ýüzlenýände, ýani ýurdun daşynda içinde tapawut ýok, ilimli bilimli, medeniýetli adamlarymyz barda. Bir çykyň, tahna çykyň. Ýokman siz bir opozisioner ýa plan kes bolma nemäňiz ýok. Halkymyz üçin bir halkyň derdini gurulşyp derdini. Bu halkyň derdi kän şu dawa halky dikeltme dawasy bir dawa şuňa siz şuň gatyrşmadan erti sizin hiç gerek ýeriňiz ýok. Ornuňyz ýok şu jemgyýetde. Şu zatlary düşünmeleri gerek adamlar. Bizi gollamaň kimi golladan şoňu gollan, ýönetim öz milletini gollan. Bir çykyp ýa-ni kimi bilim sistemasyny gurrun etmeli adam däl. Şonu edip otyr. Başga etýän bolman soň etýän. Bir beýleklerem bir oýunsyn, bir nemesin diýip etýär. Beýle ýönür gorkudyýanmyşlar, näme diýänmişler, o zatlar hemme bahana taparym gorkudyýarlardan. Men näme, ben maşgalam demirden mi? Ya bular demem. Gaýtam siz namartly edýäňiz, bizi ýeke taşlap, onuň sizi göz boldun, bizi gyrýarlar, atýarlar, size beni de çapap çalýaňyz. Menne ýanky oýunmajak nefretem oýunýarda. Ya beýtmäň abi, sizem akylly huşly, gurledeňiz ýanky beýlekleri ornuna ýok. Gop-borşup gelip gördüňiz. Ol size hiç awra getirýän zat däl. Borşulyşyp dawa. Ikimiziň işimizde halmyrat ýeke bu zatlar. Bu halkyň wekili käne. Hemme jerem plan kes, diýmek boljak. O çağlaryň ýanynda ayarlaryň ýüzüne näde teredýänini mene bilemok da. Rutonwa şu bolýan zatlar hemme jeti halmyrat. Şu ýetilin geçen 2-3 nesil var da. Şuň eni atasary
yani Türkmen başından hem bu yani arkadağınızdan hem şolon günahı kän. Şu netilin önünde günahı vardır. O in ulu günahkar adamlar enneniz atağınızdır yaşlılar. Sebebi şu da atlan bolyanlığı ben 25 yıl bundan öngülüyordum. Öyle şeyle olacağını aydiyadım. Nedir şu ülke alak entek bunu İran vardır. Şu adam aydiyar. Şu atlar kesin çıkarman yankı o bana değmedik bunu yaşadın diyeni alak yerine bu solur mendeş. Beydip siz bitersiniz. Bu milletin ne yankı yak ağaçlıktan çıkma değil. Bu millet olma demesem şansım katı ağır. Katı ağır kaldı. Bunu liretmek için katı bilimizi uşap orta çıkmalı. Hem ben o yeke tapar ya hal murat ya göl murat değil. Bu vatan size de gerek, bu millet size de gerek, bu medeniyetten size gerek. Yani bu dememizi korumak için, namusumuzu korumak için. Biz bilen gürleşmen, özünüz gürler. İstediğin katılın, ona da dememiz yok. Ben pensioner, bana şu Türkmenistan, ya şular yalak deme, hiç ihtiyaçlık demem yok demek. Kalmıra. Kaytam vaktim sarf ediyen, deme diyen, nedir haiş ettim benim vatan için, halk için gerek oldu, hem için etmeyin git demedi. Olmasa halkta büyükölümeli oldu, nemetmeli oldu, goğuntin etmeli oldu, men etmedi. Hak kurrun yaş. Bin tane sebebi var. Ne şu sebeplerini bilme dalamı. Yani değileklenkem bundan kendi bu. Onu ben şu yankı güç strukturalarını yemediyenler. Burada işleşip öğren yiğitler vardır. Katınadan olmasanız siz aklınıza gelip yani halkın tarafına geçin. Bu halk bitiyor, utoruyor. O parahat milletten, halktan sizin günahınız kândir. Sebebi mümkünçülüğünüz kân. Çok çünkü siz etmediler. O halk yani yararsız, zatsız sizin pulmiyotunun önünde varmalı. Ya da başka yol yok. Varın, ayrın, onun hem demesi var. Olur adam sıfatına yitiren olmalı. Ne yankı şu atları demediyen deme şunun enes atası vardır yankı prezidentin enes vardır atası vardır yankı Dışişleri İşler Ministri var orada kimdir o adı o yani. Kaynını o da para. Ne şolon ataları Reşit Meredo. şu çağlar bu kolonyalak terbiyeleyen için ne şolon günahı halkın önüne katkendir. Hemme adam büyüğünü demetmeli, ol üstündeki nemesen günahkardır olmuyor, son terbiyelen yetan yeni ata bu halkın halkı yetir alıp demet olmadı bu halkı kutordular bu halk. Sen de başarım yani işinde yerin yararlı demeli yapışıp yatıp sen hemen öyle olur. Biz ne bir misal getirin Hal Murat 92. yıllı. O yankı biz Zagatcerno deyip demesi var administrasyon ettiler hleba produktuk deyip. Bir o yiğit vardı başında ben adi adıma düşen nokta. Onun gelip faydı ben şu üçüğümüz oturuyor faydıydı kömür ettiydi bir aylık rapat var buğday
Nebete şunu halk bilse diydi, duysa ne bir hepteden kutoriyada dedi. Göçürürler dedi demendi. Çok için bir yerlerden buğday getirecek kolyat demet yani olur. 500 bin 700 bin ton buğday getiriyorlar da şöyle buğday. Onu bilen bir elimizden geleni ettik. Koymak etişiyorduk, arkadaşıyorduk da. Yani şu dövrde ne bir hepte daha un yeme gıttıysan halk ayağı kalacak. An şu kalma diye ala ediyorum korkutup yani 20-30 yılla buları yönü yemeğe döndürtürler. Koyun sürüsünü. O daşına çıkan nemelerin görüyen golün katı perişan yadaydı Halmurat. Aeroportta kağıtı yankı İstanbul'da da hatta görüyenler Türkmen gelin reydleri var deme tür olup geçerler de. Beyleki milletlerden mesbeğelim tapavutlular. O adam nemelerini yitirip varıyorlar da. Katı kıyınçlı yağdı Halmurat. Yönü böyle dağıt derler. Bu halkın üstünde bu oyunu ne için ediyorlar? Bu şurada kellelerine deme yok kanka. Tapara ya şöyle hem aydan söyledim. Düşünýän adam bağrına batıp durdu. Sol bizim yaşımızdaky bizden içerek bizden urak adamlar bar da o şu Türkmen inteligensiýasy bolup sol niýasyň döwletine tüýkürip çykyp gaýdarlar bar. Şol öz mertebesini saklajak bolup. O inteligensiýa wekilleri bar, tehnik inteligensiýa bar. Ay garaz bar da çoğulu çykyr adam. Olar bir tarapdan dogry öz mertebesini goramak üçin ýurdun içinde boljak gardaşyna bir çykaýlyk gitdiler. Indi 30 ýyla golay wagt geçdi. Bular görüp oturýarlar da indi döwlet gitjek bütün halk bilen. Indi şol halk bolmasa bulan doktor alymam, atlarym, ýa-ni artist atlarym, ýene de at kazanan ýa näme bolan, bular hemmesi puç. Biz şol halk bilen adam nämiz bar, nämiz bar bolsa da, medalymyz bar bolsa da, orden adam bolsa, şu halkyň adamyny şu döwletin içinde edin, şu toprak. Indi şu topragym gitjek üstünde de o halk indi ýarsa çykdy daşyna, ýar içinde galyny mene bir açlyk bilen gyrjak. Indi sen gaty dogry aýdýan, para bir adam, iki adam işi däl. Gelsin hana hökmen biz bilen bile ýanymyzda oturup çykyş etmeler, öz yerleri var, öz orunları var, öz saýtları var. Ya ýazjak bolsalar, aýtjak bolsalar, ortada duran men jaň etsinler, interwýu alaýyn, ýa sözlerini ýetireýin. Ma halk bilen ýurdu halas etmeli wagty geldi. O öz janymyz barada gurrun bitene. Tawol hapara şu real edip gurrun beremne men ören minnettar. Sen aýtdyň da ýa-ni şol persapar diýen ama Halmurat sen haýyş etdiň bol men şoňa durup bilmän çykdym ýa-ni ente. Tawol men bilip otdy. 30 ýyllap içine salyp dymyp şol şeň bu bolup gören zatlary çekip çydarýalym derler bular. Ýöne ýene de şol watan bolýa öz dogduk depemiz ýoksa ikimiziň hem kem günümiz ýok. Hana halkyny göräýsin, girin şol saparyň saýtyny görüň, nähili jaý bar, nähili gurulgy köşkü bar, ene öz eli bilen eden zady mülki, ene mihmanhana hemmesi zady elinde. Öz eli bilen eden. Biz ýurda sygmadyk ajana. Ýurda sygdyrmadylar. Ine şol üçin şol aýdýan adamlaryň hemmesiniň şuun kugün okulyp ýatman çykyş etmesi gerek yerli ýerde. Ol aňyrky diktator towa getirmege inne bolmaz. Ol towa geljek adamda onu diňe tahtyndan düşürme. Gaty dogry aýtdyňyz, güýç ullanjylary da şulara ol halka diňe halk köçe çykmasa ýagdaý ýok, köçe çyksa da ornamy elini alyp kalkatmalymy. Onu wagt düýgünden göjeralyk bolsun. Onu diktatora gaçar gider, bular nire gaçık gitsin maşgalası. Gaçara deşik boljak geldi. Şu işte eğer gan okulsa. Ýöne şol ýagdaý gan okuşuklygy gelmesin,
Nahilem olsa inni diktatora giderken ol demokratik yoldan hakimiyeti tavsıracak adam değil, ol aytti. Oğluma geçe hakimiyet, oğlumdan aktığıma geçe, erte bir güne biz patşalık geçe. On anık. Öz matlabına aydı oturuyor. Inni biz halk bolup näme etmeli. Oňam daşynyň goroşusy şol ýene böyle halkymyzdan çykan ene gerdeni pagorly polisler ya ene kembaň işärler ya şonu memleşler. Ya da şunu sağol sapara aydan beren gurrunlaň üçin men ören minnettar. Adamlara minnettar, dinleýän görüjüler bile maksada jaňa çykyp bilýänler-de maňa jaňa diýip aýdýar. Her sapar, her jaňa denady. Sapara köp dogay salam aýdyn ya jan sağ bolsun. Ene ol parzym maňa meňe saňa o zatlary aýtmak ýaşy. Eger bundan başga goşora zat bolmasa, öňe bir çene bardy, gepleşmede üçin bu tamam. Bilim marada gurrun edelliydikden ýöne başynda şu problem demän nebeden soň meňem emosiýam deme gat nemeden de bilim marada gurrun edip bilmedik görünýär. Soňky nemelerde edetdi. Nesip bolsa ökmen dowam eder bilim bardy. Bağışla, ýöne ol halk azatyka bugun on aýtmasak olum boljak gali. Katastrofa var ya bu mahırda. Şondan mesele de. Şon üçin aýtdym bağışla. Bolýar halmyra, bolýar. Onda näme? Enniki gepleşiklere çelli adamlar sağ oturun, saglyklykda görüşelin. Gijaňyz rahat bolsun, saparaga sede de şoňa taňary ýalkyny. Sağ olun halmyra.